Men senin ýadyklý, günäli oglum. Yeni mekir bilen garşyladyň sen. Ýalňyzlyk derdinden ýüregim otly hem kalby armandan dolu oglum men. Bu yaraly ýüregiň juda agyr ydafy, ýaşlykda köýün ömrüň hani mani madaty. Yeni geldim gazgın hoğrun küýtäp, her gysym çägen sen suwdek akyp dur. Hol uzakdan öwsüp gelýän epbekleň salgymlaryň çöl dünýäsini ýakyp dur. Sarıldıptır güýz bağlaryň yapragyn. Yapraklar şakadan tänip kaçıp dur. Başygarly belen dağdan inen suw çeşmelerde dolup, daşıp, joşup dur. Goşlar saýrap, çeşmelerde, çaýlarda sergin şemal ýüdüň sypap geçip dur. Bu gödüllük sermet eýläp başyny göýe maňa gujugyny açyp dur. Diň salyp men hikmetleriň heňine nagry dartyp bir dem arşa ýetdigim. Inni näme külpet waka bu başta aýan eýle. Aýan eýle. Aýan eýle. Sadagatı gittigin.
Assalamu alaikum ya Sule. Aleykümselam. Bu teoriyň adam sana meňden okolinim. Dastan gelýärmi? Awwa. Özüme şu töwreň adamdy. Dastan öyle. Tutsawlukdan başak gelýän aga. Seydi seni. Yetkiňe gowuşdyň bolsun enem. Taňry ýalkandaga. Muňa durmuş diýerler. Yok, ağam. Durmuşdan näl? Durmuşda hiç ilgine yok. Güne bizde. Biz kete öz körlüğümüz durmuşdaki geçirip bolmajak täwirlerimizi özümizden görmeýän durmuşdan görýär. Geçti bolsun enem. Dagy men näme diýeýin? Taňry ýalkandaga. Bu saatlykly hawara hosarlaryň abegener. Olar saňa sabursyzlyk bilen garaşýanlar. Hay bilmedim de ağam. Kimin garaşyp, kimin garaşmaýandygyny bilmedim de. De. Mine urun bollo, nem? Tutsawlukda kam 3 ay geçen toň ejem pagyr boldy. Kakamın ýok bolan habaryny alandy da 4 ýyl boldy. Bu bolan işlere olan adaly ýüregi çydanýardyr. Çünkü men olaryň ýeke ýanyny perdendidim. Gayrat edinim. Yine maşgalaň bardyr. Çağalaň bardyr. Heni biziň çağalamyz bolmandy. Maşgalamyň bu ýalňyzlyklara çydap bilmedim kädiýän agam. Näme? Maşgalaňdan hat kabar. Hey ýaşaly. Inne 10 ýylyň içidir. Maşgaladan hatta ýok. Habarda. Seydi seni.
Dağ başı dumansız olmaz. Her başı boğasız ileni. Bolsa da yağış başından uçut kayağın sür tepesine yıka yanmayı bağlan ekenin da. Gayrat edin. Gayrat et. Hanı hoğruy, ocak gülen tamdırın, melim ısık nanın küyfep geldim ben, yalnızdım. Yadgarman, hata işimi, yar mehrinin, ben nuanı bollum men. Yaşlıktan ıkballar birege bağlanıp başladı yeşretli günler. Göğe sonlanmacak tefin mukamdek bize bağışa yerdi açılan güller. Hadan uran güllek sonlanı bari, intidar didelen donup yaşı, manysız geçilen az pursat ömür. Yatladıp dur mana tefin bir düş. Havarlasara adam mamka. Havarlasara adam mamka. Maňa sulüýüň ýeti gerek. Ine, bir tay seni soruýara, ine. Gel balam, gel ham. Ine, Kim soruya balaçı? bir tay soruýar. Hani yür balam, yür gýdim. Göreli hani kim käol? Assalamu alaykum. Salam çivi. Hide kim gerek? Maňa sulüýüň ýeti gerekdi. Üýüňe ýetämin. Şu öýde Çınar diýen biri ýaşaýardylar.
Haçına. Uy, siz howly öňkeýsin soraýaňyz ahyren. Öňkeýsi. Hawa yenge. Yönkeyesi. Howa öňkeýsi. Biz bu howlyny satyn aldyk. Özüm ähli degişli edaralardan resmenamalaşyp aldyk. Hani dursoňuzdan siz şutaýda. Yok yenge. Gerek gel. Zay satın alan olsanız ne diýbersin? He, onu näme gerekse? Eger peýin vermeseňiz, bir ur suw berseňiz, Su? Baharcan. Gıyrım hanı var, dayına soğucuk su getirip ber. Ha olaydı. Alın için. Noş olsun. Yoksa da siz kim borsunuz da? Size howlyň öňkeýesi näme gerekdi? men şu howlyň öňkü eýesi Çınaryň adamdy. Özmem tutsawlukdan boşak gelýän. He, şey diýsemedler. Yenge, suwuňyz üçin taňry ýalkan. Bilýär kızım. Saýňyzam toýul jaý boldy. Şeyle olsun Allah'can. Uy yoksa da. Han durun hani durun. Vah huşum uğursuna. Huş kalmanlığa. Hansıca salın hani? Alın. Yok, yenge, näme Vay, artıkmışlık etme. Size sudatlar artıkmışlık etme. Alliyen men. Tekebbirliğin ömür çägi ýagşy. Şu gaýtarmaly bor diýip bara ýekeje de gaýgetme. Ýürejigim bilen berýän. Gaýtarsaňyzam mor, gaýtarmasaňyzam. Men razy sizden. Sag bolun yenge. Taňry ýalkan. Sag bolun. Taňry ýalkan. Uy, jigi. Senin barara ýeriňiz barmy? Durmuşun gördüdek ağır şarpığı, tenimi del, yüreğimi dağladı. Odatını tap vermedik bu göwre, senden nalap, sessiz ağladı.
Oğluk kudu kovalap, bökçökledim koynungda, tutlaştım ürtsem geldin, ottun oynan oynungda. Bar mı geleceğe umuyut, bu tümlüğü geçmeyene Hıdır göden çöllerde medet versen bir var, geleceğe yol açma. Ananıp bir göçlüğün boş vadatına, ne günler sallın benim başıma, yol koymadın sağa sola bakmana, kurdun keçik valın torun taşıma. Durmuş çarkın ayladı, keç ollu bakvalım, ne hikmetlen balığın atla bile bilmedim. Sen arzulap atardın, ak eşretli ertire, senden tapan baltımı, senden yeten söygüyümü, bağışla penakerim, bugün gorap bilmedim. Ey menin mehriban penakerim, yadına düşýärmi? Bir wagtlar heni sağa kap, sen şagalangdan atılsyp tuğdanaňy yerdik. Soňam suwa düşüp, senin saýaňda saýalardyk. Käte yatıp balardyk. Şonu sen yapraklaryň temiz şemala, göýe enemizdek hüdülerdi. Yadına düşýärmi? Jahil çıkan wagtymyz senin boýnungda aşyk magşuklar bolup seni penalap pynhan duşşardyk. Menem şol aşyklaryň biri bolup ine şu jagat ýerde oturup öz magşuğumyň saçlaryny sypalap, gecelerine asman bedegi yıllara syynap, geleceğe yağışı dilekler edipdim. Sen meni genleme. Sen men yüreğime düşünýän. Şoň üçin men sen bilen derdin şeýinlik geldim. Men bir dem seni taýalap, sana arka direp, beyik bire vara, manacat edeynik geldim. Manacat. Sana ardım var, ardımı inkar etme. Var sana ardım var, ardımı inkar etme. Görkemlere karnım var, yerine bedar etme. Görkemlere kardım var, yerine bedar etme.
koşal bolup ilimden bağıt tapayın kerimden koşal bolup ilimden bağıt tapayın kerimden adaştırıp yolumdan adana duçar etme adaştırıp yolumdan adana duçar etme sancı vardır dövrde bu gelgipli dövrde sancı vardır dövrde bu gelgipli dövrde yanlış aysam eğerde yağdır günekar etme yanlış aysam eğerde yağdır günekar etme yanlış aysam eğerde yağdır günekar etme Sallan çatlar